بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين خرمة المسلمان دوغنر بدرسمز إسلام أقيدة باردا آق قون ميرنج درسمز بدرسمز إيمان باشنج شرط بولن آخريت كننا إيمانت مك باردا بولر آخريت إيمانت مك köp meselen öz üçin alyanlyg üçin musulman dogunlar ahirede iman dersimiz bir näçe bölekden bi ibaret bolar. Ahiret günü insanların hasaba çekilmek üçin dirileceği gündür. Ol gün cennetiler cennete, dozahiler Wa girjek gündür. Ve iman esaslarının içinde kovu düşünüp we pikirlenmeli meseledir. Çünki ahirede imanymyz berk bolsa, dünýämiz we amalymyz düzelýär. Insanlaryň köp bölegi ahiret hakyna, hakyna gaflata düşýänlikleri üçin Allah Taala buyruklaryna halal haramyny üns bermeýärler. Haqiqi ýaşaýyşyň ahiret ýaşaýyşy dogny Bu dünya, bu dünya iki günlük geçici yerdigini bunu diyanlığımız üçün bar gücümüzle musulman doğanlar dünya yapışyaz. Emma ahir yedimizde peyda verecek amalları etmekte yaltalığı diyarız. Ahir yedi de işli meseleler qov uğranıp üstünne qov Bu derste musulman doğanlar aydılcak atlar, ön Her birimizə qaraşıb duran yəğdədir. Hər birimiz ölməli. Və hər birimiz hər birimiz qovrə girməli. Soroqca puljoq oğumuz və hər kim öz edən etmiş üçün cavab verməllər. Axirədə iman demək müsəlman olduğun Allah Taala quran Kerimde, Karimdə və peyğəmbərimiz Muhammad sallallahu alayhi ve sellem sahih hadislerine haber berişi yali, ahiriyede değişli meselelere şeksiz, şüphesiz iman etmektir. Misal üçün, kıyamet alamatları, cennet, cehennem, sırat köprüsü, hasap günü, mahşar günü, pihamberimizin şefaati, terezi, Qabr azabı, qabrda qısorog ýaly musulman dogunlar ahiriyede imana değişli ehli meselelere şeksiz şüphesiz iman etmektir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Bakara Suresinin 4. ayetinde Müslümanlar barada bar diye Bu bil ahiretihum yuqinun. Olar Müslümanlar iman edenler ahirete şeksiz şüphesiz iman ederler diye Allah Teala. الله تعالى قرآن كريم مؤمن في اللفن إلا دو أيديا إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون قيامة قني حكمان جلجتر الله تعالى ديا قيامت قيامة قني حكمان قل جتر أنا أما أنسان رنكب بيولوجي إيمان اتميار لردية Ön hem <Tipp> şu wagt hem musulman dogonlar we bundan soň hem insanlaryň köp bölegi iman etmeýärler. Iman edenleriň sany umumy alanda az boljakdyr. Emma köplük inkar edýär, iman etmeýär, köplük kafir. Kafirler musulman dogonlar ahirede inanmandyrlar. Häzirem insanlaryň köp bölegi inanmaýarlar. Allah Taala Kur'an-Kerimde Kof surasının 3-cü ayetinde ahiriyede ahiriyede iman etmeyen kafirlerin şeyle dinini haber veriyor. E mitna ve kunna turaba zalik rajun ba'id. Ol kafirler şeyle dediler diye. Biz ölüp toprak bolanımızdan sonra dirileriz mi? Bu bolcuk bu bolcuk del dediler diye. Şun kunu da adamlar bar. ahirede iman etmeýärler. Yalan niýe ölen soňam bir diýerler soň maýdy, toprak galyp çyrap gum bolup gidän soň diýerler soň my diýerler we ahirede inkar edýärler. Allah taala bize buny 1400 ýyl mundan öň indiren kitabynda habar berýär. Biz ölüp toprak bolanymyzdan soň diýerler bu boljak del, däl diýerler Allah taala. Öňüm diýipdirler. Häzir hem şeý diýip ba. Demek musulman doğanlar kafirler ahiriyede inanmaya. Ama musulman müminler ya. Ondan ama şek şüpke yok. Ahiriyedin barlığını ölüm, ölüm son dirilecek dimize ve hasap verecek dimize musulman doğanlar hiç ili şek şüpke yok. Yine de Allah Ta'ala, Cesiye Suresinin 24. ayetinde kafirlerin şeyle diyenini haber veriyor. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إنهم إلا يظنون. الله تعالى ديا القافر لرديا شايل ديال الرديا بدنيا يا بدنيا يا سيسنن بسقيا سيس لنا والقافر لرنيا لر بدنيا يا سيسنن بسقيا سيس أكتر Bizi olyariz, wadiralyariz. Yani bir nesil giddiya, baska nesil galyaya, shaydib şey nama, olib diralib durs. Bizi olluron, dina waqttir, diyarlar diya. Amma Allah Ta'ala nama diya, olorun bu barada qalimi yoktur diya. Olorun diyan gepleri olso, boş gumaninan ibarattir. Onun mayan nuklar uchun, imansizliklar sevapli, shaytana ozon aaladan şul boş gurrunlar diýerler. Dünýä ýaşaýyşy, awy ýaşaýyş, durmuş şu dünýä ýaşaýyşyndan ibaret. Ölýäs, diýerliýäs, bir nesil garraýa ölýä, soň täzeti dogulýa, şeýdip näme biz öldürip diýerdik, bilen zat näme? Wagtdyr diýip ahirede inkar edýärler diýe. Ýene-de Allah Taala Tagabun suratynyň 7-nji ayetinde diýe: Zaamal lazina kafaru alla yub'athu قل بلى ورب لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير لَرْ دير المجد لرني بكر اديار لردي الله تعالى ايت يا ايبي خمر صلى الله عليه وسلم يوق ربما قثم ولثن هكمان دير لرثنث دير Sonra size dünyada eden etmişlerine haber verirler. Bu zatlar Allah Ta'la ta üçün yenilir diye. Diyibak namakin -e musulman doganlar, iman eden adamlar, imanlı adamlar, Allah ananın insanlar, musulmanlar, ahiriyyede iman ediyyalar, o şeksiz şüphesiz iman ediyyalar. Emma kafirlar ahiriyyada inanmaya, ayyob yalan vurrunlay diye, ölönsan ömmar diyy, ölönsan çürap yok bolan soňam bir diýerlersiň mi diýe. Ölüp diýerelmek musulman dogunlar hakdyr. Kur'an-ı Kerim'den sahih hadislerde bize haber veriliyor. Kur'an-ı Kerim'de o sahih hadislerde bize bu haber veriliyor. Akıl bilenem subud edip bol ölüp musulman we tarihte hem peygamberlerin mucizelerini ölüp dirilme vakalar bolup geçipdir. Kabirler diye musulman doğanlar bizim hem aramızda şuna mengdeş gepler eştiliye halkımızın arasında gidip gelen bar mı diye. Ay bizim musulman olin, naniyas olin gidip gelen bar mı diye. Hava musulmanlar gidip gelene bar. Gidip gelen bar. Onun kimdiğin hadir aydırs. Yani onun ön aytmalı zatlarımız bar. Ol hem musulmanlar onları birinci bilen iman şübhe kabul etmeye. Şübhen bolsa kapır bolyan. Ay musulmanna Emma ölüp angrik gidip gelene yok deyip şüphe ediyen bolsoň eýem näme bu kişi kafir musulman däl. Hatta namaz okusa da, hacca gidip gelse de ahiretde ölüp dirilmekle şüphesi bar bolsa bul eýem näme kafir bolýar. Iman şüphe kabul etmeýär. Bu birinji mesele. Ikinji gidip gelen barmy diýenleriň pikir edişi ýaly musulman dogunlar İstanbul'a gidip gelen alak o dünyaya gidip gelinýän bolsady onda sinagyň manysy galmaýa Eger de günnä günäşe gidip gelinýän bolsady dünýäde kafir galmazdy her kim musulman bolardy Çünki gidip gelen aýtjak näme planyny gördüm plan kafir gördüm plan müşrik gördüm plan bidgatçyny gördüm azap çykyp durdular Ağır hasap berip oturdular, şeyle şeyle qıyın yağdaylara sene var, bolup dur bolyarlar dip näme aydardylar. Netijede näme dünyada qafır galmaz. Her kim musulman bolardy. Wa musulman dogonalr sinany hem manisi galmaz. Çunki sinany biri sinany biri hem näme musulman dogonalr qayba iman etmek. Qayba iman etmek. Amma, buna koşmaşa musulman doğunlar gidip gelenen bar yankı dişim yalak. Gidip gelen bar mı diyenler bara. Ve o gidip gelenen bar. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve isra İsra miğraç giycetini o dünya gidip geldi. Özünden on geçen peygamberler bilen görüştü. Cehennemilerden bir toparını gördü. Allah Teala bilen Allah Taala'dan ol gije näme Allah Taala bize peygamberimize ol gije de beş wagt namaz farz etdi. Yağni gidip gelen bar mı diýenler üçin hawa gidip gelen bar peygamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem gidip geldi. Eger gidip geleni gerek bolsa. Emma bu şüphe düşüp görenler musulman dağınır, buna kail del. Olar gidip gelen bağır mı deyip, o yurttan bu yurda gidip gelişe yala, kailişinle ya gidip gelen adam uzlayalar. الله تعالى القران الكريم رومثلثن يرميتنج ايه تنا ايه وهو الذي يبدا الخلق ثم يُعِيدُهُ وهو اهون عليه وَلَا الله مخلوقات يَرَدَنْ و يلمدن ثم يارد شكيم و يرديه و خاف ينلر qoriyan ulloqan alim jahanm zi gun, ay, insannan has ulloqan barliklar. Bizin yasha votron yer shahrimizdan onlor, yuzlor, munglor, esli, ulu, ulu Allah talan yaradan barliklar var. Biz olon yan na hishsat. Yillizlar var. Shulon hem biz intakdina baranji qat asmanin itchinna. Wa yidi qat asman bar. Şunçoluk eğer ulu barlıkları yaradan Allah Teala ayet Allah Teala diye halki mahlukatı yaradan Allah diye. Onu yine kayta kaytadan yaratacak kim ne olur deyip aydı. Biz birinci gedek yaradan Allah Teala ikinci gedek mi yarad diye. Ölüm sonra yine biz ne mi direlip biliyor. Bunda şek şüphe yok. Wa ol onun için has yenilir diye ayette. وإذا الله تعالى أن ينقل لك من أجل الله تعالى الله تعالى سيقوم بإرسالك من أجل الله تعالى في الصلاة الثالثة وفي الثالثة الثالثة آية الله تعالى ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء إهتزت وربت إن الذي أحياها لمحي الموتى إنه على كل شيء قدير onun Allah Teala'nın ayetlerinden diye. Yani ayet diye yani bizim için ibret. Allah Teala'nın ayetlerinden bizim görüp ibret almalı zatlarımızdan biri hem sen toprağı diye kuru görürsün diye. Toprak kuru ve yahsus anam gışayları. Ölü toprak. Emma yağış yağandan sonra ol toprak direlip canlanır diye. Bur <gore> görýän ol quwry tozanap ýatan toprak. Allah taala goýa asmandan ýagş ýağmur ya ýağdyr ýa bolin, jahandan ýada. Durlu duman otlar çykyp, ösümlikler çykyp, miýweler çykyp, agaçlar çykyp, quwrakdan agaç birden ka diýerilip miýwe werip Allah taala diýe sen toprak quwry görersin diýe. Emma ýagş ya ýağandan soň ol toprak diýerilip jahandan erdi. Ve Allah Teala diye ol toprağa can beren ölürürüm deyir el derdi. Ol Allah ehli zadı kadirdir. Yani bir şenik ve musulman doğunlar qup kuru şenik. Kuru toprağa atiyan su veriyan olin şol şenikten agaç emele geliyya. Son ol agaçtina mene miyveler çıkya. Bir şenik canlandıran Allah Ta'ala, Adam ölünden son yeri gömülsün hem yani, için on tezden canlandırmasın. Diyemek musulmanla onlar ıvrat alcak bolsak daşta uraktı ıvrat ken. Hem ayet hadis bide ölümüzden son diyirel şi khabar Hem hem musulmanla onlar hem seressek, akılmızla seressek daşta uraktı ken ıvratlar va. Bur goryan insanın asli bir su. Su. Goray mene bir su. Şun yalak insan emele gelmecek yalak. janyny eli ayağı wa bur geng bir gen organlar wa öz başyna işläp dur. Goşun aslı nirden? Suudan. Emma Allah taala şuňa hem jan berip soň ene garyna bir wagt bolup, ondan soň dünýä gelip, kemala gelip bir insan suratyna geldi. Şuň öňü hem ibret musulman dogunlar. Demek musulman dogunlar ahiret haqdyr, insanlar öləndən sonra diriləcəktir heç heçəx şəkli yoxdur şunda və hər kim edən işinin hesabını bərəcəcəktir müsəlman dövlətlər inşallah bundan sonra qədər dərslərimizdə axiriyyədə imanın içinə yeriyən beləki məsələlər həm bölüb-bölüb müsəlman dövlətlər alqədər elhamdülillah